وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. O özüňizden bolan ärsiz hatynlaryňyzy äre nikahlap beriň. O salihi bolan kul gyrnaklaryňyzy da nikahlaň. Eger şolar fakir we muhtaç bolsalar, Allah tebarak we taala şolaryny özüniň fazla keremi bilen gany aýlandyrar. O Allah tebarak we taalanyň nygmaty kändir, hiç wagt tökünmez. O kimiň rızkyny bol etjegini, o kimiň rızkyny dar etjegini bilýändir. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. وقلتور adamları ki nikahlap ayal almagy mehrini we nafakasyny tapmaýardylar. Şolar özlerini päk saklasynlar. Ta Allah tebarak we taala şolara öz fazla kereminden berip qadir etýänçe. We ol golamlary ki özleriniň azatlygyny istep mukatep bolmagy istese siziň gullaryňyzdan pes şolaryň takadalaryny kabul edip şolaryny mukatep edin. Eger şolarda siz üçin hayır bardygyny bilip şolara etemad etseňiz we şolara Hudaanyň size beren mallaryndan kömek edin. O öz gyrnaklaryňyzy, ýani satyn alan gyrnaklaryňyzy zina etmäge mejbur etmäň. Olaryň özleri päkligi issäp durup, dünýäniň malyny talap edip, we her kim şolaryny teleke işe mejbur etse, Allah tebarak we taala gafurdur. Şol mejbur bolup günaha mortakap bolanlary magfirat eder we şolara öz rahmetini şamil eder. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. وتحقيق sizler üçün şu sure-i mübarekede roşan bolan ayetlerini nazil ettik. Ve sizden odolqı geçen cemaatlardan bolan meselelerini ve qıssalarını nazil ettik. Ve Hudadan bolan wagl nasihatni nazil etdik perhizkarlara ve Hudadan korkyanlara. Allahu nurus semawati vel ard. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. Allah tebarak ve taala asmanlaryň we ýeriň nurudur. Hudaýyň nurunyň meseli bir taqsa ýanydyr ki şonda çyraq bardyr. Çyraq da bir şişäniň içinde. Şişe de goýa ýyldyrap duran ýyldız ýandyr. Şonu ýandyrýar bir mübarek bolan zeytun bagyň ýagy. Ol zeytun fakat şarkda däldir we fakat garpda däldir.
belki gün doğandan ta gün batyança günün nuri şoňa degip durandyr. Ve yaqindir şoň roşan bolmagy egerçe şoňa ot degmesede. Bu zat nur üstüne nurdur. Allah tebarak ve taala kimi halasa öz nuruna hidayet eder. Ve Allah tebarak ve taala adamlara mesellerini beyan eder. Ve Allah tebarak ve taala hemme zatni yaxşı bilýändir. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. Ol tor öýlerdeki Allah tebarak ve taala hukmetipdi şonun kadro menziletinin ululuğu bilen, ve şonda öz adyny tutup zikredilmegi bilen, şonda Hudaý